dünýäniň belli bilim jurnallarynyň biri bolan BBC Fox dünýädäki adamlaryň iň köp gyzyklanýan soraklarynyň bir näçesini şol ugrda işleýän hünärmenleriň maglumatlaryndan peýdalanyp jogaplady. Geliň onu berilen soraklaryň jogaplaryny geçelim. Videomuza geçmemizden ozal sizlere bir duýduruş bermek isleýän. Araňyzda haýwanlar bilen gyzyklanýanyňyz barmy? Eger bar bolsa, şu kanalda gyzykly gülküli haýwanlar barada videolar görüp bilersiňiz. Kanalyň ady Funny Animals World. Kanalyň linkini opsiýanyda we kommentariýalar bölümine goýup geçerim. Barıp agada bolup bilersiňiz. Geliň onda videomuza dowam edelim. Birinji soraw. Soğan doğramak näme üçin agly diýär? Lastrimotory faktor atly ferment ýaýraýar. Bu göze hüjüm edýär we giýje diýär. Göz bolsa özüni goramak üçin göz ýaşyny ullanýar. Ikinji soraw. Leňeşler näme üçin diýerligine pişirilýär? Deňiz haýwanlarynda bakteriýalar bardyr. Ölen wagty bakteriýalar leňejiň bedenini ele geçirip zäherläp biler. Üçinji soraw. Tawuklaryň ganatlary bar. Näme üçin uçup bilen oklar? Ýawan tawuklar uçup bilýär. Öýdäki tawuklar köp ýyllardan bäri eldekleşdirip, ketekde ýaşadylýanlygy sebäpli uçup bedenini götermek oňa agyr düşýär. Dördüncü soraw. Mikroplara da mikrop ýokaşýarmy? Munyň jogaby bolsa şeýle. Mikroplara da kiçik mikroplar ýokaşýar. Beşinji soraw. Çepekler has zehirlimi? Häzirde çelledilen barlyklar çepekelerin saglakaýlara serideninde has zehirli bolýan tyklaryny ýüze çykarmady. 6-njy soraw. Çay içmek hakykatdan ýagdawlygy aýrýarmy? Gyzgyn çay bedeni olsundan has ýyl duýmagyna getirýär. Beden salt terleýär we gyzgynlygyň bedenden çykmagyna ýol açýar. 7-nji soraw. Öz-özü bilen gürleşýänler dälimi? Adamlaryň ýalgyz we çıksan wagtlary beýle ýagdaý adaty zat. 8-nji soraw. Kosmos nerden başlaýar? NASA dünýäden 80 kilometr uzaga çykan adamlara kosmonaut adyny berýär. Ýöne beýle kosmos hünärmenleri soňky ýyllarda uzaklygy 100 kilometr çykardy. 9-njy soraw. Arasda ýüze göterim kisloroddan dem almak ziýanlymy? Kislorod muktary has köp bolan hawadan alynan demi öýken kislorody bedene paýlap bilmeýär. Kislorod öýkendäki proteinlere ýapyşyp merkezi nerw sistemasyna ziýan ýetirýär. 10-njy soraw. Erwet is näme üçin siňekleri özüne çekýär? Erwet isler süýremegiň şaratydyr. Bu hem siňekleriň arkaýyny köpelmegi üçin çyýgly we ýumşak ger. Erwet isler köplenç urgaçy siňekleri özüne çekýär.